Ýaňky demim ýetýän nemede bulaň ýaşamasy kyndyr. Ony maryly ýigitleriň köpüsi biziň döwrümizdäkiler bilýändir. Bular ýalak adamyny biz ýaňky nemeräk işiň golaýyna demimiz ýetse getiremzokdyk. Sandyk abat däldi. Sandyk abat bolmaýan adamyny o samimiýetsiz diýip düşündirdik-dä öň nemesi. Şol samimiýetsizlik sandygy boş neme deşik adamlardyr. O samimiýetsiz adamlar bilen ýola çykylýan däldir, işem edilýän däldir, goňşam başarda bolunýan däldir. Bulardan ne döwlete, ne ne jemgyýete hiç, hiç wagt mümkin däldir peýda gelmek. Ne şul adamlar hem peýda getirýär. Şunuň pullar ýa Dubaýdadyr, ýa Türkiýededir, işlerem şonda alakdyr, çagalarynam çykarar, ýöne Türkmenistany ulanmak üçin neme ederler.